Salam qadırlı ildeşler. Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Näme üçin gepleşigimiz Diri Sözler diyen sorak yüze çıkan bolma mümkin. Näme üçin beýle diýip atlandyrdyňyz? Sebäbi bizim gepleşigimiz Hudaý üçin, Hudaýyň sözü bolan Tövrat, Zebur, İncil kitaplarından alınan gepleşikdir. Hudaýyň şöhrady üçin biz muny edýäris. Hudaýyň sözü diri ve täsirlidir diýilip ýazylan. İki tarapy keskir gylyç kimin ýiti diýilip ýazylan. Şonuň üçin biz gepleşigimizi Diri Sözler diýip atlandyrdyk. Bizim gepleşigimiz siziň üçin bir bereket bolar diýip umyd edýäris. Bugünkü gepleşigimizde biz siziň bilen günah hakda gurrun edýäris. Günah diýmek bu näme? Günah diýilende nähili zat gözüňize gelýär? Günah diýilen wagty meniň gözüňme gelýän zat adamlaryň aýdýan sözleri, hapa sözleri, edýän hereketleri gözüňme gelýärdi. Şolar esasında kimiň nähili günahkärdigini biz keskitleýäris. Emma bu dogrymy? Käbir ýagdaýlarda hawa adamlaryň aýdýan hapa sözleri, edýän azgynlyklary, edýän erwet hereketleri bular günädir. Emma günah nerden geldi? Günahnyň başlangyjy nirde? Biz bu barada pikirlenmeli. Adamyň durmuşy ýerde wagtlaýyndyr. Bu bir telewizorda görýän kino ýalydyr. Onuň başlangyjy bar, ortasy bar, onuň soňu bardyr. Hiç bir filme adam ortasından görüp başlasa, yarısı geçen son görüp başlasa, o düşünüp biler mi? Yok. Film näme barada? Näme barada gidýär? Näme diýjek bolýar? Muňa düşünmek üçin biz filmi ilki başından görmeli. Adamyň durmuşy da şeýle. Adamyň durmuşyna düşünjek bolsaň, günahnyň nerden gelip çykanlygyny biljek bolsaň, onda biz Hudaýyň sözü olan Tövrat kitabyna başgaça aýtsak, iň birinji berilen kitap bu Tövrat kitap. Adamyň durmuşyny başlangyçdan beýan edýär. Mundan biz günahnyň nerden gelip çykanlygyny görüp bilýäs. Gelin häzir günahnyň nerden gelip çykanlygyny, günahnyň nämedigini bilmek üçin ilki başlangyca gelelim. Mukaddes kitap bolan Tövrat bu şeýle kitap. Bu kitapta Hudaý dünýäniň yaradylışy, adamyň gelip çykyşy barada görüň berip başlaýar. Tövrat kitabynyň gelip çykyşyn diýen kitabynda birinji bölüminde 15-nji babda Adam ata bilen Hawa eneniň yaradylışy barada bagyşlaň. Birinji babynda, ikinji babynda gelip çykyş barada adamyň yaradylışy barada görüň berýär. Hudaý Adam atany, Hawa eneni yaratdy. Bütün yer ýüzüni yaradyp, yerdäki, gökdäki kuşlar, yerdäki haýwanlar, deňizdäki balyklar, bütün yaradylan canly jandarlaryň hemmesiniň üstünden höküm sürmek üçin iň beýik wezipäni Adam ata berdi. Ve ona bir ayal yaratdy. Onuň adyna Hawa ene dakdy. Adam ata bilen Hawa ene bütün dolulukta Hudaýyň yaradan zatlaryna höküm sürmek üçin, olaryň üstünden höküm sürüp, olary dolandyrmak üçin olara erk berdi Hudaý. Emma şol Eden bagynda Hudaý bir agaç yerleştirdi. Ol agacyň adyna ýagşyny ýamany saýgarma agacı diýip atlandyrdy. Adam ata bilen Hawa enege bu agacyň miwesinden iýmeň diýip tapşyryk berdi. Serediň nähili hayran galdyrýan zat. Adam dokluğa, meslige çydamady. Bolmasa Eden bagynda iýmana zat ýokmudy?
Eden bağında bir kemçilik bardı mı? Ya da onun bir zada mäteşligi bardı mı? Yoktu. Olar Hudaýyň etmediýen zadyna, ýagşyny ýamany saýgarma agajynyň miwesinden iýme diýenne oňa kulak asmadylar we ol agajyň miwesinden iýdiler. Netijede serediň näme bolup geçdi? Yılan, Reb Hudaýyň yaradan haýwanlarynyň hemmesinden mekirdi. Yılan ayaldan, "Dogrudanam Hudaý size bagdaky ağaçlaryň hiç birinden iýmeň diýdimi?" diýip sorady. Ayal yılana şeýle jogap berdi. "Bagdaky ağaçlaryň miwelerinden iýmege biziň ygtyýarymyz bar. Ýöne Hudaý, siz bagyň ortasyndaky agajyň miwesinden iýmeli dälsiňiz. Oňa degmelem dälsiňiz, ýoksam ölersiňiz" diýdi. Yılan ayala şeýle diýdi. "Ýok, ýok, ölmersiňiz. Şol agajyň miwesinden dadan günüňiz. Hudaý sizin gözüňiziň açyljakdygyny we edil Hudaý kimin boljakdygyňyzy hemde ýagşyny ýamany saýgarjakdygyňyzy bilýär." Ayal bu agajyň miwesiniň iýmit üçin gowudygyny, göze ýakymlydygyny we onuň akyl paýhas berýändigini görüp, ondan alyp iýdi. Adamsyna da berdi. Ol hem iýdi. Olaryň gözleri açyldy we özleriniň ýalaňaçdygyny bildiler. Olar incir agajynyň yapraklaryny biri-birine birleştirip özlerine örtke edindiler. Seredin. İlkinci güne nereden yüze çıktı? Adam açlığından miweden iýdimi? Ya da adamın bir kemçiligi bardı mı? Ya bir zat yetmeýärdi mi ona? Yok. Şeytan mekirlik bilen yılanyň keşbine girip Hawa eneni aldadı. Bu ağaçtan iýen günüň senin gözüň açyljak. Sen ýagşyny ýamany saýgararsyň. Sen Hudaý ýaly bolarsyň diýip olary azdyrdy. Adam ata bilen Hawa ene meýletin Hudaý derejesinde Hudaý ýaly bolmagy saýlap aldylar. Seredin täsin hakykat. Edil şeýle ýagdaýda şeytan hem günah edip Hudaýyň padşalygyndan ýere atyldy. Şeytan gelip çıkışında Hudaýyň padşalygynda Hudaýdan soňky derejede de. Emma ol öz kürsüsini Hudaýyň kürsüsünden hem ýokarda goýjak bolup Hudaýa garşy çykdy we günah etdi. Hudaýyň padşalygyndan ýere zyňyldy. Edil şeýle de Adam ata bilen Hawa ene Hudaý bilen deň derejede boljak bolup Hudaýa kulak asman, Hudaýyň etmediýen zadyny edip günah etdiler. Günahnyň netijesi näme boldy? Olar öldülermi? Yok. Olar fizik taýdan ölmediler. Emma olar ruhu taýdan. Ruhu olaryň şol bagda kesildi Hudaýdan. Oldy seredin. Ölü şeýle, ölüm şeýle. Hudaýdan kesilen wagtynda olar fizik taýdan ölmediler. Emma ruhu taýdan öldüler. Bagda görüp duran bir gök ağacı gözüňize getirip görüň. Şol gök ağacyň bir şahasyny döwüp yere taşlan wagtyňyz. Şaha şol bagda guwrarmy? Yok. Bir näçe günüň içinde şol gökligini, şol suwuklygyny saklaýa. Emma wagtyň geçmegi bilen agaç näme eder? Guwrap yapraklary döküler. Sebäbi onda ýaşaýyş suw ýok ben mundan beýlek. Ol ýaşaýyş suwuny berýän agaçdan aýra düşdi. Adam ata bilen Hawa ene günah edip şeýle ýagdaýda boldular. Olar fizik taýdan ölmediler. Emma olaryň ruhu Hudaýdan kesildi. Olar indi ýaşaýyş dirilik suwuny Hudaýdan alyp bilmeýärdiler. Günahnyň başlangıcı şu taýdan başlady. Netijede olar Hudaýy görüp bilmediler. Gelin dowam etdirelim. 3-nji babyň 8-nji aýatynda şeýle ýazylan. Salkyn aralaşanda Adam ayalı bilen bagda gezmeläp ýören Reb Hudaýyň sesini eşidip bagdaky ağaçlaryň arasynda
onun huzurundan gizlendiler. Adam men bağda senin sesini eşidip korkup gizlendim. Çünkü men yalan açtım deydi. Reb Huday ondan, yalan açtığını sana kim ayttı? İyime diyen, qadağa eden ağacımın meyvesinden iydin mi? Deyip soradı. Adam meyveni senin bana beren ayalın alıp berdi. Men hem iydim deydi. Reb Huday ayaldan, bu näme ettiğin boldu? Deyip soradı. Ayal, yılan meni aldap iydirdi deyip cevap verdi. Seredin, günah batıp, Hudaydan ayra düşende, ilkinci olan zat näme? Adam ve Havayne, Adam ata, Hudayın yüzünü görüp bilmediler. Bağda Hudayın sesini eşidip, olar gizlendiler. Näme için? Sebebi olar günah ettiler. Olar mukaddes ruhun, olar Hudayın, mukaddes olan Hudayın yüzünü görüp bilmediler. Ve ondan gizlendiler. Günahın neticesi. Günah demek, bu Hudaydan ayrı düşmektir. Hudaydan ayrı düşmeklik, yankıyalı günahlara getiriyor bizi. Misal için, adam öldürmek, oğurluk etmek, zinahorluk etmek, yalan geplemek, görüpçilik etmek, günah, bu günahların hemmesi, günahın neticesi, esası günah, Hudaydan ayrı düşmektir. Şonun için, günahın başlangıçtan eden zatları şeyledir. Adam Hudaydan ayrı düşende, Hudayın mukaddes yüzünü görüp bilmeye. Adam bilen Hudayın arasında böğüt emele geldi. Hudayın mukaddesliginden hiçbir zat adamda kalmadı. Sebebi yankı dögülen şaka kimin? Ol vaqtın geçmegi bilen uğrap başlaya. Adamam şeyle, doğulya, çağalığı var, ulolya, qarraya, adam bu dünyada ölüp yok olup gider. Adam baqı yaşamaz. Tenen baqı yaşamaz. Ruhu da baqı yaşamaz. Sebebi adam günahlı. Onda bu günahını ne edip çözüp bolya? Adam öz günahını özü yuvup biler mi? Bu günahını yuvacak olup yeryüzünde yaşayan ehli halklara seredin. Ehli dinlere seredin. Adamlar öz tarafından günahını yuvacak olup neçe zatlar ediyorlar. Qovu işler ediyorlar, yaxşı zatlar ediyorlar. Hava, bu zatlar qovu. Ama yaxşı zatlar bilen sen günahını yuvup biler mi? 10 sanı qovu zat ediyen, bir sanı da günah ediyen. Ama bir tane eden günah, senin eden kalan yaxşı zatların üstünün hemmesine çizya. Her günde adam neçe sanı günah ediyor, neçe sanı da qovu zat ediyor. Onların hemmesi bile karışan vaktinde ne mi bulur? Şunun için adam neçe yaxşı işler etse de, neçe ticense de, neçe muktarda sadaka verse de, adam öz günahını yuvup bilmeye. Adam özü Hudaya yakınlaşıp bilmeye. Şunun için Huday dünyanı, bütün adamlar güçlü söylenleri için ilkinci Adem'i özü etti. Ol İsa Mesih'i bu dünya berdi. Ol adam bilen Hudayın arasındaki qatnaşığı dikeltmek için, günahların muzdunu tölemek için yere kurbanlık kuzusu hükmünde geldi. İsa hiçbir günah etmedi. İsa'nı günahda ayıplayan hiçbir tarihi kitapta, hiçbir yerde, hiçbir dinde İsa günahlı deyip hiç kim aydıp bilmeye. Sebebi ol bu dünyada günahsız yaşadı. Ve biz günahkarlar için özünün mukaddes kanını döktü. Bugün ona iman eden her bir adam ebedi yaşar, günahları bağışlanar. Huday bilen adamın yitiren qatnaşığı qaytadan dikelye. Şonun için Huday
günah diýilen wagtynda ilki bilen senin nirdeligin, nähili günah edýäniň barada pikirlenmeýä. Hudaý seni onun için höküm etmeýä. Bizde şeýle diýilýär. Adam içýän bolsa, çekýän bolsa, zinahorlyk edýän bolsa, bu adam bir günahkar adam diýip hasaplaýas. Hawa, doğru. Bu adam günäli adam. Günäde ýaşaýan adam. Emma bu günäni ol näme üçin edýär? Biz şol barada pikirlenmeli. Onun esasy problemasy, onun gündelik edýän günäleri däl. Onun Hudaýdan aýra düşenligi. Hudaýyň mukaddesligini görüp bilmeýänindedir. Gadyrly dost, belki sen durmuşyňda günä bilen göreşýänsiň. Belki senin durmuşyňda şeýle günäler bardyr. Belki sen ejir çekýänsiň, bu günälerden azat bolmak isleýänsiň. Sen öz güýjüň bilen bunu edip bilmersiň. Sen öz güýjüň bilen öz durmuşyňy üýtkedip bilmersiň. Menem senin ýaly günälerden azat bolmak isläpdim. Näme elimden gelýän bolsa edip de gördüm. Emma menin günäden arassalanmaga hiçbir güýjüm ýetmedi. Men bunu edip bilmedim. Sen hem bunu edip bilmersiň. Seni günäden arassalajak biri bar. Ol sana bugün elini uzadýar. Seni şol çukurdan çıkarmak isleýär. Olam İsa Mesih. Ol seni söýýär. Ol senin günälerin üçin öldü. Senin aklanmaň üçin 3-nji güne dirildi. İsa'ny kabul etsen, günälerden halas bolarsyň. Täze ýaşaýşa eýe bolarsyň. Hudaý seni mundan beýlek höküm etmez. İsa şeýle diýär: "Maňa iman eden her bir adam ölümden ýaşaýşa geçendir. Ol mundan beýlek höküm kürsüsiniň öňünde oturmaz. Sebäbi ölümden ýaşaýşa geçendir." Gadyrly dost, sen öz günälidiňi, sen öz günälerini boyun alýanmy? Sen öz günälerini duýýanmy? Eger duýýan bolsaň, onda Hudaýyň ýanyna gel. Günä diýilen wagtynda sen pikirlenme beýle pikir bilen. Men kime garşy günä etdim? Planyňa mı ýa-da saňa garşy günä? Yok. Belki sen hiç bir adama garşy günä eden dälsin. Özüň günäligiňi bilmek isleseň, özüň adamlar bilen deňeşdirme. Ya adamlara näme etdim diýip pikirlenme. Hudaýyň öňünde sen nähili ýagdaýda onuň bilen özüňi deňeşdir. Hudaýyň mukaddesliginiň ýanynda özüňi goý. Şonda görersiň sen nähili derejede günäligiňi. Sen adamlara garşy günä eden dälsin. Sen Hudaýa garşy günä etdiň. Diňe Hudaý senin günäňi bagyşlap biler. Onuň ýanyna gel. Ol sana täze ýaşaýyş berer. Senin gündelik durmuşyňdaky günälerden ol azad eder. İlki bilen gatnaşygy dikelt. Hudaý bilen gatnaşygy dikelt. Onu näde edip bolar? Onu İsa Mesih arkaly edip bilersiň. Ol şol gatnaşygy dikeltmek üçin ýere senin üçin, meniň üçin geldi. Ona iman getir. Onun repdigine iman getir. Yüregiň bilen ona iman etsen, ağzyň bilen onun halaskerdigini ikrar etsen, günälerinden gutularsın. Täze ýaşaýşa eýe bolarsyň. Hudaý sana ak pata bersin. Amin.